salam. Salam alik Arkadagymyz. Men Daşoguz welaýatynyň ýaşaýjysy Gülbahar Ataýewa. Demem ýaly otur, otur. Dem edýär daşyny hem nem edýär dünýä derdin kem edýär lukman bolasym gelýär Ädip hemen türkmenem älem edip aýa Garaşsyzlyk adymy ýoly kürtelläp barýar. Size beýik edip beren atalyk aladalaryňyz üçin ene ýüregimden köp sagbolsun aýdýan. Janyňyz sag, ömrüňiz uzak, işleriňizde üstünlikler rowaç almagyny arzuw edýärin. Mähriban Arkadagymyz, men Daşoguz welaýatynyň ýaşaýjysy Azada Isgenderowa. Biziň çagalarymyzyň saglygy üçin birnäçe mümkinçilikleri döredip, çagalarymyzyň aladasyny edýäniňiz üçin Size ene ýüregimden köp sagbolsun aýdýaryn. Mähriban Arkadagymyz, Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, tutýan tutumly işleriňiz elmydama rowaç alsyn! Halk Watan bir jana jan, Dünýä dolýar şöhrat şan, Alkyş size Arkadag, Alkyş size mähriban. Biz şadyýan çagalar, Biz bagtyýar çagalar, Ganatlydyr döwrümiz, Joşgulydyr göwnümiz. Aý tüweleme tüweleme. Salam nähili ýagdaýlar? Men Daşoguz welaýatynyň ýaşaýjysy Täjigözel Dünýägül. Mähriban Arkadagymyz, şeýle çagajyklarymyza köp alada edeniňiz üçin köp köp sag boluň. Mähriban Arkadagym, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun Mähriban Arkadagymyz. Sag bol, sag bol. Hany gelýänim ogul? Salam Mähriban Arkadag, size bir goşgy çykaýyn. Hany aýdyp, aýtsana. Bol. Ýa tagana emedek, ýa kowas merýä. Ah diýdi ýa ýa talan ene dap atanjana seredýän lukman Myrat Mele. Tüweleme tüweleme. Arada etmäň bolýamy? Hemmeler gowy bolar. Lukmanlar tüweleme ökde. Abzallar bar, däri-dermanlarym bar. Sag boluň mähriban arkadagym. Şeýle mümkinçilikleri döredip berdiňiz mähriban Arkadagym. Sag bol, sag bol. Ene ýüregimden köp köp sag bolsun aýtýan. Begenjimiziň, buýsanjymyzyň çägi ýok mähriban Arkadagym. Sag bol. Indi zat etmäň gowy bolar. Soňam men ideg ederin durar.